Assalamu alaikum hormat adamlar. Garaşlar, baqi tarqi yurdumuzda qiyta adaliklar ve xabarları tanıştırayan Vatan xabarları gepleşmede başlayaz. Şuun hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedov Sevitin ulug logistika ulgamını östürmek boýunça alınıp barlayan işlerin barçy bilen tanışmak maksat bilen Balkan welaýatyna iş sapary bilen urady. Balkan welaýatyny uramak üçin hormat prezidentimiz Sekher bilen paýtagtymyzyň halkara howa mendiline geldi. Paýtagtymyzyň halkara howa mendilinin hormat prezidentimizi ýurdumyzyň resmi adamlary uratdylar. Balkan welaýatyna tarap ugralan hormat prezidentimizin uçary asalymdan Türkmenbaş şäheriniň halkara howa mendiline gelip goňdy. Howa mendiline hormat prezidentimizi resmi adamlar garşydylar. Howa mendilinin döwlet başlarymyzy dik uçardy. Hazar deňiziniň Garabogoz aýlygyny guýýan ýerine tarap urady. Milli liderimiz ilki bilen biýerleriniň tebigy aýratynlyklaryny, Hazar deňizi bilen aýlygy baglanşdyrýan Akabanyň ýagdaýyny, Akabanyň üstünden gurulan köprüni synlady. Ýurdumyzy durumçy ykdysadydan okunly ösürmek, Türkmenistanyň ulug ýysaşy geçirge hökümindäki mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmak we bu gurda halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny hil taýdan täze derejä çykarmak hormatly prezidentimiziň alyp barýan döwlet syýasatynyň mühim ugurlarynyň biri bolup durýar. Şeýlelikde Aziýa bilen Ýewropanyň mühim çatyrygyna ýerleşen Türkmenistan iqlimsi ýollaryň tutuş Sevitin ýurtlarynyň ykdysady, ulug logistik bähfitleri nazara alynıp ösürilmegine mühim ähmiýet berýär. Döwlet başlarymyz Akabanyň üstüne gurulan köprüni täzeden gurmak we oňa barýan ýoluň häzirki döwrüň tarapyna laýyk derejede durquny täzelemek boýunça halkara bäsleşigini iglan etmek barada degişi ýol başlara birnäçe tapşyryklar berdi. Garabogoz aýlygy tebigi himiki terişleri üreyen baýdyr. Aýlygyň kenar ýakalaryna sulfat, natri, glauber duzlary gazvalnya. Bu ýerde şeýle terişleriň baý ýataklarynyň bolmagy aýlygyň ýurdumyzyň senaga taýdan ösüşini aýratyn ähmiýetlidigini görkezýär. Garabogoz aýlygy tebigi sulfat natrisiniň senaga taýdan köp meçherde gazvalnyan dünýäde ýeki tek känligini aýratyn bellemeli. Hormat prezidentimiz bu baradaky gurruny dowam edip, aýlygyň himiki düzümini, onuň çäklerine bar bolan sulfat, natri, duz ýataklarynyň gorlaryny, bükünjüň tebigatyny, üsümlik dünýäsini almy taýdan içgin we himmi taraply esasy öwrenmegiň wajypdygyna ünsçekdi. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň almy barlygy institutlarynyň alimleri we ugru boýunça iş alyp barýan hünärmenleri bilen birlikde zerur işleri geçirmelidirler diýip milli liderimiz belledi. Bu wagtda birnäçe görkezmeler berdi. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz yerli çiğ malyň etatyna gurulşyk serişleriniň köp türlü görnüşlerini çykarýan, häzirki zaman öňümçük toplumlaryny döretmek boýunça işleri işleňleşdirmegiň zerurdygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň ähli günjeklerine bolşýaly tebigi mineral we çiğmal serişleriniň baý gorlary bolan Balkan welaýatynyň senaga taýdan ösürilmegine, bu sebäpde çiğmal serişlerini gaýtadan işleýän döwrewap toplumlaryň döredilmegine mühim ähmiýet berilýänini aýdyp, Garabogoz karbamid kärhanasynyň gurulmagynyň bu gurda netijeli ädime öwürlenigini belledi. Tebigi serişleriň baý gorlarynyň golaýynyna öňümçük toplumlarynyň bina edilmegi, ykdysadyetimizi diversifikasiýalaşdyrmagyň esasy ugurlarynyň birdigini belledi. Şeýlelikde munyň özi okunly ösýän gazy mepudogyny işleňleşdirmekde mühim tapgyry emele getirýär. Baý uglevodorod we mineral serişleriniň netijeli peýdalanmagy, bu ýurda alman gazananlarynyň işleň ulanmagy netijesinde alınýan tebigi serişleriň gazy öňümleriniň eksport mümkinçilikleriniň artmagy geljegi ugur hataplanýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başlarymyz şol bir wagtyň özünde deňiz bilen aýlygy baglanşdyrýan köprüniň täzeden gurulmagynyň we oňa barýan ýoluň durqunyň täzelenip, onuň Aşgabat Türkmenbaşy ýokary tezlikli ulug ýoluny birikdirilmeginiň tebitary gatnaşyklarynyň ösürilmegine ähmiýetli boljakdygyny aýtdy. Bu taslama durumça geçirilenine dünýäniň ösen tejribesiniň we täzeçil tehnologiýalaryň netijeli ulanmagy hökmany talap bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli ulug we logistika ulgamy Türkmenistanyň Hazar Sevitiniň ýurtlary bilen hyzmatdaşlygynyň esasy ugurlarynyň biridir. Gazakystan, Türkmenistan, Iran transmilli demir ýolunyň gurulmagy goňşy döwletleriň tagallalarynyň üstünlikli birleşdirilmeginiň aýdyň misaly bolup hyzmat edýär. Deňizi bilen aýlygy baglanşdyrýan Akabanyň üstünden täze köprüniň gurulmagy bilen ýurdumyzyň halkara ähmiýetli Türkmenistan, Gazakystan ugru boýunça ulug ýolunyň işleňleşdirilmegine mühim orna ýeler. Bu ýol Sevit we halkara ulug düzüminiň mühim bölegini urly.
milli liderimiziň belleşýäli hazaryky ýurtlarynyň beýäşsiniň çägi Aziýany we Ýewropany baglanşdyrýan hemde ulug üssaşyr we süýda geçirgeleriniň netijeli işlemegini we günnogor günmatar hemde demirgazyk günorta ugurlary boýunça ýük taşalmagynyň kadalaşdyrylmagyny üpçün edýän geografiki giňişlik bolup durýar. Ma'lum bolşýaly arkada prezidentimiziň dünýä birleşiginiň giň gollugyna eýe bolan oňuň başlangyçlary ulug ulgamyny ýödary gatnaşyklary ösdürmäge gönükdirilenler. Birleşen Milletler Guramasının baş assambleyesi tarapyndan degişli kararnamalaryň kabul edilmegem munyň aýdyň subutnamasydyr. Hormat prezidentimiziň belleşýäli dünýäniň ulug ulgamyna ýygyderli goşulmak, günnogor günmatar we demirgazyk günorta ugurlary boýunça ýollary baglanşdyrmak, şeýlekem degişli düzümleriň işini kämilleşdirmek wezipeleriniň üstünlükli çözülmegine möhüm üns berilmeliler. Döwlet başlarymyz bu ugur boýunça halkary ähmiýetli wajyp geçirgeleriň döredilmegi, Beýik Ýüpek ýolunyň gaýtadan dikedilmegi, Ewraziýanyň ykdysady zowlaklaryny birleşdirmek, şeýlelikde Aziýa ýuwuşum manifestiniň ýurtlaryny oňyn çykylgany üpçün etmek meselelerine aýratyn ähmiýetlidir diýip belledi. Munyň özi ilkinji nowatda milli ulug birleşmeleriniň amum beýikliklerini utgaşdyrýan halkara awtomobil uluglary birleşigi, Ýewropa, Kawkaz, Aziýa ulug geçirgesini gurmak boýunça Ýewropa birleşigi bilen hyzmatdaş ýurtlaryň arasyndaky halkara hyzmatdaşlyk maksatnamasy bolan Trasika hemde dünýä boýunça ýük taşamak bilen meşgullanýan logistik gurama bilen ýola goýulan hyzmatdaşlygyň netijeli häsiýeti eýe bolmagyny üpçün edýär. Şeýlekem hormat prezidentimiz bu günjogyň tebigy aýratynlyklaryny, onuň bejer şähmeti bolan mineral çeşmelerini netijeli peýdalanmak, gelecekde bu sebäpden tiýagaçylyk mümkinçiliklerini almy esasy öwrenmek meselelerini üns bermegi tapşyrdy. Munyň özi ýurdumyzda senagat öwrençiligi, ulug üssaşyr geçirgeleriniň tiýagaçylyk mümkinçilikleriniň adamdatyň beýikligine gönükdirilmegini aýratyn ähmiýetlidir diýip döwlet başlarymyz belledi. Bu wagtda degişli ýol başlara birnäçe tapşyryklar berdi. Soňky ýyllarda Balkan vilayatyna halkary hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine möhüm ähmiýeti bolan ulug üssaşyr geçirgeleriniň üstürlýänini belläp, döwlet başlarymyz Jewel şäherçesiniň ýakynyna düýüp tutuljak halkary howa menziliniň taslamasyny taýýarlamak babatda degişli ýol başlara anyk görkezmeler berdi. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz binalardyr desgalar gurulanyny, milli ýörelgeler bilen häzirki zamanyň ösen tejribesiniň utgaşdyrylmalygyny hemde işleriň hil derejesine möhüm ähmiýet berilmeligini belledi. Hormat prezidentimiz bu urda ýöňde durýan wezipeleri üstünlükli durumşa geçirmege arzuw edip bir ýerden ugrady. Soňra hormat prezidentimiz Türkmenbaş şäheriniň halkara deňiz menziline geldi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň esasy deňiz derwezesi bolan halkara ähmiýetli portda alınıp barýan işlerle gyzyklandy. Bu ýerde ýurdumyzyň deňiz derýa ýollary agentliginiň ýol başçysy Türkmenbaşynyň halkara deňiz menziline alınıp barýan işler barada hasabat berdi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň sebitde ulug üssaşyr geçirgesi hökümindäki derejesini berkeden portun işine dünýäniň ösen tejribesini, täsir tehnologiýalary ornaşdyrmak, portun işgärleriniň hüner derejesini ýygyderli ýokalandyrmak meselelerini derul ähmiýet bermek boýunça birnäçe tapşyryklar berdi. Häzirki zamanyň ösen tejribesine laýyklykda döwrewap derejede enjamlaşdyrylan Türkmenbaşynyň halkara deňiz menziliniň giňmeçili mümkinçiliklerini we portun kuwatlyklaryny dol derejede peýdalanmak meseleleri hemişelik üns merkezinde saklanmalylar. Şonlukda portun işini halkara ünlülerine laýyk derejede guramak meselelerini ören jogapkärçilikli we hemme taraply esasda çemeleşilmeliler diýip hormatly prezidentimiz belledi. Bu wagtda birnäçe tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz halkara deňiz menziliniň çäklerini alınıp barýan işler synlady. Özüniň üssaşyr ýük geçirjilik hemde döwrewap derejede enjamlaşdyryş wagtda birnäçe halkara güwenamalaryna münasip bolan bir toplum Türkmenistanyň iklimary ulug logistika merkezi hökümindäki derejesini pogtalandyrdy. Bu döwrewap port toplumy 2018-nji ýylyň may aýyna işe girdirildi. Munyň özi Merkezi Aziýanyň we Hazar sebitiniň ähli ýurtlary üçin möhüm ähmiýetli waka boldy. Bu portun mümkinçilikleriniň dol peýdalanmagy, sebitin döwletleriniň halkara ykdysady gatnaşyklar ulgamyna okgunly goşulmagyna, iklimiň iri ulug üssaşyr merkezi höküminde Türkmenistanyň ornuny pogtalandyrmaga ýardam eder. Häzirki döwürde ulug we logistika ulgamy Türkmenistanyň Hazar sebitiniň ýurtlary bilen hyzmatdaşlygynyň ösdürülmegini, Aziýany we Ýewropany baglanşdyrýan hemde ulug üssaşyr süýda geçirgeleriniň netijeli işleňleşmegini üpçün edýän Türkmenbaşynyň halkara deňiz menzili, günnogor günmatar, demirgazyk günorta ugurlary boýunça ýük taşalmagyny şertlendirýän wajyp
logistika merkezi bolup durýar. Portun umumy eýleýän meýdany 1.358.054 metrden gowrakdyr. Onun gemi durulgasynyň umumy uzunlygy 3.500 metre deň bolup, bu ýerde bir wada bir näçe ýük we ýolagçy gemileriniň gelmegi we gitmegi hemde olara degişi hyzmatlaryň ýola goýulmagy üçin ýokary derejeli mümkinçilikler bar. Tehnikanyň iň soňky kazananlar bilen injamlaşdyrylan Türkmenmaşy Halkara deňiz merkezi Ýewropa ýurtlarynyň ýakyn we orta günnägörüň harit we çygymal bazarlaryna Hindu manynyň sewitlerine çykmak üçin amatly şertler üpçün edýär. Bu ýerde hormatly prezidentimiz ýurdumyzda öndürilip daşary ýurtlara uğradylýan önümleriň eksport edilende ähli talaplaryň ýerine getirilmeligini aýratyn bellädi. Ma'lum bolýarly, ýokary hilli türkmen önümlerini daşary ýurt bazarlaryna islegiň barha artmagy goňdurjy ýagdaýdyr. Ol önümleriň daşary ýurtly sarpejlere uğradylmagyny, degişi talaplaryň ýerine getirilmegi belläliklidir. Hormatly prezidentimiz hyzmatdaşlar bilen baglaşan şertnamalaryň dogry derejede ýerine getirilmegi bagatda anyk tawşyklar berdi. Ýergelerine aýtsak, Halkara deňiz porty ulug logistika bagatda ähli mümkinçilikleri eýedir. Portun düzümine parom, ýolagçy, konteyner terminallary, şeýle hem gemi guruluşyk we gemi awatlaş zawodlary hereket edýär. Şeýle hem bu ýerde kenar düzüminiň köp sanly diskalary guruldy. Şol bir wagtyň özünde port düzüminiň öten halkara tejribelerini özüne jemleýän Halkara deňiz menziliniň ýurdumyzyň eksport kuwatlyklarynyň artdyrylmagyna mühim orun eýleýänligini bellemeli. Bu ýerden Halkara ulug geçergesiniň üstü bilen ýurdumyzda öndürilýän we gaýtadan işlenilen haritler dünýä bazarlaryna büyükdünçsiz uğradylýar. Bu bolsa milli ykdysadiyetimiziň köpügli esasy ösdürilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Türkmenmaşynyň Halkara deňiz menzili enjamlaşdyryşı we üstsaşyr geçerjilik ukuwy boýunça ýokary halkara talaplaryna dolu laýyk gelýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ulug logistika düzüminiň işini kämilleşdirmek, halkara ähmiýetli mühim çäreleriň uğruny artdyrmak wezipeleriniň durmuşa geçirilmegine wajyp ähmiýet berilýär. Munyň özü Türkmenistanyň Aziýa bilen Ýewropanyň arasynda mühim ulug üstsaşyr geçirgezi hükümindäki ornunyň pugtulanmagyny şertlendirýär. Bu wagtda Türkmenmaşynyň Halkara deňiz menziline wajyp orun degişidir. Arkadagy prezidentimiziň ýeligderli tagallaty netijesinde Türkmenistanyň halkara ähmiýetli ulug geçirgeleriniň işçileşdirilmegi, ýurdumyzyň ulug ulgamynyň halkara derejeli ugruş düzümleriň işine goşulmagy bilen baglanyşykly meseleleriň çözülmegine gönükdirilenler. Şeýlelikde ýurdumyzyň ykdysadyetiniň kuwatlanmagyna, onuň eksport mümkinçilikleriniň artdyrylmagyna ähmiýetli bolan halkara deňiz menziliniň işine häzirki zaman tejribeleri, täsir tehnologiýalar işiň ornaşdyrylýar. Munyň özü halkara hyzmatdaşlarynyň işleşdirilmegine giň ýol açýar. Soňra hormatly prezidentimiz awada milli täýägçilik dowlatynyň çäklaryny guruluşga alınıp barýan dürli maksatly binalarda işleriň barşy bilen tanışdy. Balkan vilayetiniň Türkmenmaş şäherine 400 orunluk köpügli hastahananyň guruluşy dowam edýär. Adamlaryň saglygyny berkitmek, jemgyýetde sagdyn durmuş ýergilerini pugtulandyrmak meseleleri Mehriban arkadagymyzyň hemişelik üns merkezinde saklanýar. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň dürli künjeklerini dünýäniň öňde barjy öňüm öndürjileriniň iň kämil lukmançyk enjamlary, häzirki zaman sanly tehnologiýalar bilen üpçün edilen saglyk goraýyş toplumlary, lukmançyk merkezleri gurulyp ulanmaga berildi we olaryň guruluşy ýeligderli dowam edýär. Şol bir wagtyň özünde awada milli täýägçilik dowlatyny döwrewap şypahana düzüminiň ösdürmegine, häzirki zaman sagaldyş merkezleriniň guruluşyna mühim ähmiýet berilýär. Köpügli hastahananyň ähli bölümleri häzirki zaman öten tehnologiýalary sany ulgam bilen enjamlaşdyrylar. Hastahanada dürli ketellerin öňüne almak, olary anyklamak we bejermek işleri ýokary derejede ýola goýular. Hadaryň kenaryna gurulýan 7 gatdan ibarat bolan köpügli hastahana bu ýerdäki lukmançyk merkezleriniň üstüne getirer. Soňra hormatly prezidentimiz awada milli täýägçilik dowlatynyň çäklaryny Tenagaçlar we Telekeçe birleşmesiniň agdalary tarapyndan gurulýan kottejler toplumyna alınıp barýan işler bilen tanışdy. Mehriban arkadagymyzyň başlangyjy bilen ýaýwanlandyrylan giň möçürli özgertmeleriň netijesinde bary ýogy bir näçe ýylyň dowamyna hadaryň kenary tanalmaz derejede gödürleşdi. Häzir bu ýerde köp sanly kaçan mihmanhanalar, çağırlar we ula adamlar üçin ýetlenilen tagaldyş din jaş merkezleri, kottej şäherjikleri peýda boldy. Döwlet başlanmaz häzirki döwürde guruluşy batly depinlerde alınıp barýan kottejler toplumynyň guruluşyk işleri bilen tanışdy.
Hormatly prezidentime de kottejler toplumuna alınıp balyan işlerin hilinin pessigini aydyp, tenagaçlar we telekeçe birleşmesinin ýol başlygyna bu wagtda nägilik bildirdi. Kottejlerde üpçün edilen mümkinçilikler, olaryň bedek aýratynlyklary, kottejleriň otoglarynyň penjireleriniň sazlaşygynyň häzirki döwrüň taraplaryna laýyk gelmeýändigini belläp, hormatly prezidentimiz ýol berilen säýürlikleri gysga wagtda düzetmek babatda anyk görkezmeler berdi. Adamlaryň diňiniň kenaryna amatly din jalmaklary, olaryň saglyklaryny berkitmekler üçin zerur şertleriň döredilmegi bilen baglanyşyk meselelerini çözgüdüne hemde durmuş maksatly deskalaryň talaby laýyk gurulmagyna möhüm üns bermeler. Döwlet başlarymyza bular barada aýdyp, gurulşyk işlerine milli binagarlyk görelmeleri bilen häzirki zamanyň üzün tejribeleriniň utgaşdyrylmalygyny belledi we gurulşyklaryň ýokary hil derejesiniň üstün edilmeginiň möhüm talap bolup durýanyny üns çekip, degişli tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli awada milli syýagatçylyk dowlagyny mundan meýlekde ösürmegiň baş maksady ýurdumyzyň umumy adamzat beýikli tebigy aýratynlyklaryny, diňi ýakatynyň ägir türlü din jalş guwatyny netijeli peýdalanmakdan ibaratdyr. Munyň özi Gadaryň ekologiýa taýdan arasy kenaryna din jalş üçin has amatly şertleri döretmek meseleleriniň esasy ur hökümine kesgitlenendigini görkezýär. Çünki adamlaryň bagtyar durmuşy, ýokary derejeli din jalşy arkada prezidentimiziň ýol başlygyna durmuşa geçirilýän döwlet syýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Şol bir wagtyň özünde türkmen topragynyň ajaýyp günjekleriniň birine ýerleşýän awada milli syýagatçylyk dowlagy dünýä derejesindäki şypahana din jalş syýagatçylyk hemde halkara hyzmatdaşlarynyň merkezi hökümine ikrar edildi. Şeýlelikde şunyň ýaly giň ugurlar diňiniň kenaryna amala aşyrylýan giň göçürül tasamalarda öz beýany tapmalar diýip döwlet başlarymyz belledi. Munyň özi Gadaryň kenaryna emele gelýän din jalş düzümleriniň işiniň ýokary halkara ünlerine laýyk gelmegini üpçün eder. Hormatly prezidentimiz Balkan welaýatyna iş saparynyň şäklerini öz eginleşleri bilen Hadar deňiziniň kenaryna gedelenjetdi. Şonu hormatly prezidentimiz awada milli syýagatçylyk dowlagyny ýene-de ösürmek boýunça pikir açdylar. Şuň Türkmenistanyň daşary işleri ministrliginde wize aragatnaşyk arkaly Türkmenistan Ýewropa Birleşigi adam hukuklary boýunça dialogyň 13-nji mejlisi geçirildi. Onda bir näçe meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Türkmenistan Ýewropa Birleşigi adam hukuklary boýunça dialogyň nowatdaky tapgary Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýakyny geçirilen mejlisiniň netijesine geçirildi. Oň marşynda Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň aratyna durmuş hukuk mazmunly ugurlardan başlap energetika, ulug we daşgurşy goramak ýaly ulgamlaryň giň toplamyny öz içine alýan hyzmatdaşlyk hakynda durluk geçirildi. Hormatly prezidentimiziň taşrygy boýunça Türkmenistan adam hukuklary we insanperwer hukugy ulgamyna Ýewropa Birleşigi hemem halkara institutlar bilen hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmegi maksat edinýär. Taraplar Türkmenistanyň adam hukuklary we halkara insanperwer hukugy ulgamlaryna halkara hukuk borçnamalarynyň durmuşa geçirilmegi bilen bagly bolan meseleleň giň toplamyny aralyp maslahatlaşdylar. Qadiýet özgörtmeleri, ykdysady, durmuş hemde medeni hukuklar, köp taraplaryň ugurlarda we halkara guramalary bilen hyzmatdaşlyk gün tertibiniň esasy meseleleriniň hataryna boldy. Türkmenistanyň adam hukuklary we halkara insanperwer hukugy ulgamyna halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmegini üpçün etmek boýunça puğdagary toparyň işleriniň netijeleri diňlendi. Raýat jemgyýeti tarapyndan berilen ýüz tutmalyň we teklipleň işlerini taýýarlanmagy boýunça anyk misallar getirildi. Mejlisde taraplar adam hukuklaryny goramak babatda milli maksatnamalary, meýilnamalary, hemem kanunlary işläp düzmek bilen bagly pikirleri, maslahatlary we teklipleri alşdylar. Moldova Respublikasynyň Bilim, Medeniýet we Ilmi Barlygy Ministrligi hemde okuw meýilnamalaşdyryş we bahalandyryş milli agentligi tarapyndan uzak aralykdan sanly ulgam arkaly geçirilen 25-nji ýaşlaryň Balkan matematik olimpiadasyny ýurdumyzyň zekinli mektep okuwçylary üstünlükli çykyş etdiler. Moldova Respublikasyna geçirilen halkara Balkan matematika bäsleşigine ýurdumynyň mektep okuwçylary üstünlükli çykyş edip medallaryň üçüsine münasip boldular. Olaryň biri kümüş, ikisi brünç medallardyr.
Halkara beýsejikde paýtagtymyň ýürütülýän umumy bilim berýän mekdep internatynyň okuwçysy Selim Halykow kümüş medaly, Aşgabat şäheriniň ingliz dili, himiýa we biologiýa derslerini çoňlaşdyryp öwredýän ýürütülýän 86-njy orta mekdebiniň okuwçysy Rahim Agamradow bürünç medaly we Daşgabat şäherindäki daşary dillerine ýürütülýän 24-nji orta mekdebiniň okuwçysy Süleyman Koçkarow bürünç medala munasip bolmagy başardylar. Hormatly prezidentimizin kiçik we orta telekeçilik gollamak bardy diýen taýsir taýlary netijesinde ýurdumyzyň hususy ulgamyny, ýygnatymyzyň ul islegileri ýani hemde daşary ýurtlardan getirilýän önümler bilen bätleşip biljek ýerli guruluş önümlerini öndürmek işleri talabalyk ýola goýulýar. Türkmenistan parahatçynyň öňçmen watan ýylyny döwrüp guruluş önümlerini öndürmekde oňat iş netijelerini gadanýan kärhanlar birim Mar welatynyň Akunji hususy kärhanasy. Bu hususy kärhananyň işçileri halkymyzyň guruluşy önümlerine bolan itleglerini kanagatlandyrmak maksady bilen önümçiligi kämil tehnologiýaly daşary ýurt enzamlaryny ornaşdyryp, bu gurda baý iş tejribe toplaýarlar. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne bu hususy kärhanada bar bolan önümçilik bölümleri döwraplaşdyrylyp, olar ýokary hil derejeli önümleri öndürýän kuwatly enzamlar toplumy bilen üpçün edildi. Bu ýerde bedek önümlerini öndürmekde zerur bolan polisterol şigmalyň oňluk bölegi kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylýan tehnologiýaly enzamlaryň kömegi bilen bu bilen belli bir derejede gysalyp, onuň täze guruluşyk önümi alınýar. Hususy kärhanalaryň we hojalyklaryň buyurmalaryny laýyklykda taýýarlanýan, durly görnüşdäki we durly ölçekdäki bu guruluşyk önümleri tebii taýdan arasy önüm bolmak bilen döwrüp binalyň bedek işlerini giňden ulanýar. Bu hususy kärhanada şular ýaly ýokary hili guruluşyk önümleriniň her aýda uly tapgyrlar taýýarlanýar. Hormatly prezidentimiň ýurdumynyň telekeçilerine berýän kömekdir gollawlaryndan uruklanyp dähmet çekýän Türkmenistanyň tenagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Mar welaýatynyň Akunji hususy kärhanatynyň telekeçileri guruluşyk önümleriniň has kämil, döwrüp görnüşlerini önümçiligi ornaşdyrmak işleriniň göwnüjä ýoly goýýarlar. Telekeçileriň çekýän ahlakly dähmetleriniň netijesinde öndürilýän bu guruluşyk önümleri yerli howa şertlerinde durnuqullygy hemem ýokary hillik bilen tapawutlanýar. Kärhananyň işine sanly ulgamam giňden ornaşdyrylýar. Öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk guraýan bu kärhananyň işçileri öz öndürýän önümleri bilen internet saýty arkaly ilatymyzy tanışdyrmak işlerine alyp barýarlar. Häzirki döwürde amatly we ygtybarly bu guruluşyk önümleri ýurdumynyň çägini gurulýan ýaşaýyş şaýlarynyň we beýleki meden maksatly detgalyň içki we daş görnüşlerini öz bolşly bedek berýär. Işgür telekeçiler Türkmenistan parahatçylygyň we nanşman watan ýylyna da oňat iş netijelerini gadanýarlar. Kärhananyň işçileriniň öndürýän tebii taýdan arasy bolan bu önümlerine içerki bazarlarmydy we daşary ýurt bazarlarynda da uly itleg bildirilýär. Hususy kärhananyň işçileri özleri hakyna döretýän şeýle giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş döwlerini aýtýarlar. Hormatly prezidentimiň şöhratly taryhymyzy, milli mirasymyzy öwrenmek, gorap saklamak we geljeki nesillerimize ýetirmek baradaky tawşyryklar netijesinde bu ogurda tutumly işler eýlendirilýär. Ata-babalarymyzyň, eni mamalarymyzyň nesillere miras galan mukaddes ýolgular, däp desturlar, senetkärçilik önümleri, ýynçylyk we nepislik bilen ýerine ýetirilen ilişleri bugün nesillerimiz üçin görelli mektepdir. Häzirki wagtda ýurdumyzyň durly künjegini milli mirasymyzda şöklendirýän önümleri öndürmek, olaryň berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň belent ruhy bilen sağlaşygyny döretmek boýunça alınıp barýan tutumly işler buýsundyrjylar. Eni mamalarymyzyň çeper ellerinden çykýan dünýä meşhur halçylyk sunuty bilen birlikde halkymyzyň günnelik durmuşyny giňden ulanýan palas dokumak, onuň iňçe sırlaryny ýaş nesillere öwretmek işi ýurdumyzyň lewap bolatyny da giňden ýaýranlar. Arkada prezidentimiň köklerini gadymiyetiň çoňluklaryndan alyp gaýdýan merdana türkmen halkynyň şöhratly taryhyny, milli mirasyny öwrenmek, gorap saklamak we geljeki nesillerimize getirmek baradaky tawşyryklary, garaşsyz hemişelik beýtarap watanymyzyň ähli ýerine bolşy ýaly Lewap welaýatyna da giňden durmuşa geçirilýär. Eni mamalarymyzyň, mehriban dinanlarymyzyň çeper ellerinden çykýan, halkymyzyň nurany kalbyny açyp görkezýän türkmen harlary bugün dünýäde uly meşhurlyga eýedir. Halkymyzyň mukaddeslik saýgan, asyrly hemde döwletli durmuşyny özüne jemleýän türkmen öýlerine düşük hökmüne ulanýan, dürli nagyşlar bilen bedelen keçelerem özüniň ýyllygy, gözelligi, hatda bejerjilik ukyby bilen hem tapawutlanypdyr. Lewap welaýatyna haly hemde keçe önümler bilen birlikde halkymyzyň günnelik durmuşyny giňden ulanylýan kilim dokumak, onuň iňçe sırlaryny ýaş nesle öwretmek işlerim ýaýwanlanyrylýar.
Wilayatyň esasanam hojamaz döwletli saýat etraplaryna bu gadymy sunugatyn hasam giňden ýaýranlygyny belläp geçmek gerek. Kilim edil haly önümleri ýaly dürli ölçeklerdäki ýürüte gurallarda ýugurdylyp dokumaklygy taýýar edilýär. Kilim dokulany onuň ölçegine laýyklykda bir ýa-da bir neçe adam bolup dokulýar. Kilimiň hem edil haly dokulanyny göýleriniň gyran agşlarynyň boluşy ýaly orta göý gyran agşlary bolýar. Häzirki wagtda kilimiň gyran agşlarynyň aýrylyp tutuşlygyny orta göýler bilen dokulýan görnüşlerim gabat gelýär. Kilim dokulany oňa dürli agşlar salynýar. Kilim esasan öýlerde düşe kökmünde ulanýar. Onuň ýüzündäki dürli ogudan agşlar bolsa, türkmen öýlerine bedeg berýär. Kilimden horjun, ýan torba, başga da bir neçe durmuş hajatlar üçin ulanýan zatlaryň dokulýanyny aýtmak möhümdir. Häzirki wagtda halkymyzyň beýleki inçe sunwatlar bilen birlikde kilim dokumaklyk hünäriniň ýaş nesilleri öwredilýändigini bellemek buýsançlylar. Wilayatyň ýaşaýjylary milli mirasymyza belen sarpa goýan, ony hasam kämilleşdirmek üçin ähli mümkinçilikler döredip bergen arkada prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Kämilleşmek, tejribeler arttırmak, ýygydarly geçirilýän sport bätişiklerini esasy wedipe urulýan. Bu ýagdaý ýaşlaryň gyzykly bolmagyny üçin edýär. Ýokary guramaçylygy wesenýän sport bätişikleri ussatlaryň kemale gelýändigini äşkär edýär. Sport we ýaşar syýasaty ministrliginyň meýnamysy esasyna basketbol boýunça tamamlanan paýtatymynyň açyk çempionatynyň her bir duşugy çekilişli häsiýeti bilen tapatlandy. Toparlaryň arasyndaky ýaşlarda ýeňse bolan ihlas aýdym duýuldy. Oýunlar ökdüleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berdi. Duşuklar turgunlaryň kämilleşmegine ýardam etdi. Çekilişli oýunlar tejribe toplamak babatda da ähmetlidir. Ussatlyk artdyrmakda öz boşly mektebe öwrülýän ýaşlarda esasy wezipe ýokary netijeleri gazanmak bolup durýar. Bu ýagdaý Aşgabat şäheriniň sport we ýaşar syýasaty baş müdirining guramagyna geçirilen ýaşda aýdym ýüze çykdy. Gadakly oýunlar netijesinde Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň topary 1-nji orny eýledi. Her bir turganyň goýun öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bätişikleri geljek üstünlikleriň özündir. Sport bätişiklerine ýokary netijeleriň gazanylmagy aýratyn belläliklidir. Hormatly amlarny orta ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 6-njy iýul saat 20-den 7-nji iýul saat 20-nji boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirada kulmatardan tildis 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gizetine 22-27 gradus mayl. Gündüzüne 36-41 gradus ysy. Kenarky taraplaryna bolsa 29-34 gradus mayl bolar. Akal welaýatyny askem bulut howa bolup, Demirada kulmatardan tildis 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gizetine 26-31 gradus mayl. Gündüzüne 40-45 gradus ysy bolar. Mara welaýatyny askem bulut howa bolup, Demirada kulmatardan tildis 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gizetine 24-29 gradus mayl. Gündüzüne 41-46 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny askem bulut howa bolup, Demirada kulmatardan tildis 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gizetine 24-29 gradus mayl. Gündüzüne 41-46 gradus ysy bolar. Daşawd welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, günorta gulmatardan tildis 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gizetine 26-31 gradus mayl. Gündüzüne 40-45 gradus ysy bolar. Paýtatymyz Aşgabatda askem bulut howa bolup, Demirada kulmatardan tildis 9-12 metre ýetýän şemal ufer. Howa gizetine 28-30 gradus mayl, gündüzüne 41-43 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 7-sini magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany arşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda Tomuz pasynyň dowam edýän günlerini
Howanyň gyzmagy netijesinde günüň gitiş öklüsiniň adamlaryň saglygyny ýetirýän yarama täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynam sagat 11-den 17 şeýle güýçli bolýar. We günüň gyzgyn howry sagat 20 şeýle dowam edýär. Şeýle howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň kadydan 7 götürüm artmagy bilen howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän täsiri artýar. Şunuň bilen maglykda howanyň oňoýsuz täsirlerini öňüne almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy hemde tomuz passyny günüň ýetiş öklesinden goranmagy maslahat berýär. Mehriban ileşler. Şulary berk berja etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlary gepleşimdi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni, ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretsenýär. Ýakly şoň ödenli bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun, arkadaşlar.